confess, Father, I confess, 'cause I've been living wrong. I know. Hemme mihmanlar yerlerine geçip oturmalı. Hemme öd yerlerinde çağırýar. Saziz pajası, sit down please, sit down. Hemme Köp sağ olun, bir ididi adamlar yerinize geçip oturaýyň, sizden ha işledi. İz oturan mihmanlarım arkayını yaşlan gözüllüğüne seredip boğun biler yali. Ehli mihmanların öz yerlerine geçip oturmaklarını haýyş edýär. Hemme mihmanlardan haýyş, hemmeler yerlerine geçip oturýarlar. Çağıcıklarından yanından maňyzy haýyş edýär dedi mihmanlar. Ehliňi deyip, hormatly orunlaryňyza çağırýar. Mümkin bolsa bir toý sahnamyzy boşatmasaňyz da bilýär. Iň bolmana bir giňelde aýsam. Hemmeler geçip oturmalı. Şu izaqy oturan mihmanlara da görünür. Yani hemmeler öz yerlerine geçip oturmaklarını haýyş edýär. Edil mihmanlar ýene orada haýyş edýär. Şu ýerde sağlanyň ýanyna gyýyp, kärdeşlemi bolsun, mihmanlar bolsun, seň ähliňden ha işlediýän bir mehman olsa 20-de geçip oturaýly. Hormatly adamlar, mehman mehmanlar, restoran güzel ýartyldýar. Midanşan aşalim. Mehmanlar, hemmeňizden ýene bir gede haýyş edýär. Asya şaýny Ey adamlarım, qadardan kärdeşler, yigitler, ağalar hemmeňden haýyş edýär. Şu aýdym sulan sadanlaň durýan sahnasyny bir boşada aýsaňyz, hemmeňden haýyş edýär. İngiliz diline daýdyk. Hemme mihmanlar öz yerlerine geçip oturýarlar. Hormatly mehmanlar, hemmeňden haýyş edýär. Şu sahna diňe aýdymçylar, sadanlar, toýuň alyp barjylar şu niýetlenen, şeýle wiza operatorlar arkaýynlykda ýarg etme mümkinçilikleri bar. Şoň üçin hormatly mehmanlar, aýdym sadary ýanglanýan wagtyny bir mümkin bolsa ählimiz toý sahnamyzda jem bolup, bir şahatlanmagy tanys etmäge dolu mümkinçilikler ödülse. Hemme kişi yerine geçip oturýar haýyş, hemme mihmanlardan, ähli mihmanlar yerlerine geçip oturýarlar. Mehriban aýdymçylar, hormatly mehmanlar, bir ýerinize geçip oturaýyň, siziň ähliňizden ha işlediýär. Hemmeler yerlerine geçip oturmalı haýyş edýär. Hemme mihmanlar yerlerine geçip oturmalılar. Jigiler, dogonlar haýyş hemmeňizden yerinize geçip oturun, izaqlara görnünok, çağalaňyzam ýanyňyza alýaňyz. Saziz pajası, sit down please, sit down. Hemmeler yerlerine geçip oturýarlar haýyş hemmeňizden. Edil adamlar, ýene bir gedek ähliňizde ýatdy diýär. Hemmeňiz öz yerlerinde çağırýar sebebi bir ajaýyp toý towgudyny. Neme? Mena marojny ýejekmi diýe durdy. Ene şu pırdotlara hemme mihmanlar tomoş edip biler ýaly, hemmeler yerinize geçip oturaň diýär, soňra hiç bolunokda. Oturamyzokda. Nirde turali? Hany men yerime şo tak geçip oturaýy. Hemmeler haýyş, izaqlara görnünok. Mehriban mehmanlar, siziň ähliňizden ýerinize geçip oturmaňyzy ýene bir gede sizden ha işlediýän. Sağlaňyz ýanyňda alyň. Hemme mihmanlar yerlerine geçip oturýarlar. Ey mehmanlar, hemmeňden haýyş edýär. Bir ýeriňizde geçmeňiz haýyş edýär, toý sahnamyz düýbünden boş edýär. Köp sağ olun, bir ididi adamlar yerinize geçip oturaýyň, sizden ha işlediýär. Ho, janyňyz sag bolsun. Köp sağ olun.